Gepleyer Azatlyk Radiosu. Keptäniň jeminiň leýartyňy. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Arnurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyň web saýtyny iň köp okulanlaryň başyny olar çörek gaýgydy. Inni adamlar asydan ölýär diýen atlan çap edilen habar çekýär. Para bermän gidip bolmaz. Türkmenistan raýatlarynyň beýleki ýurtlardan getirilmegi dowam edýär. Türkmen hogaýorlarynyň charter gatnawy Moskwadan Türkmenabada 140 ýolagçy getirdi. Türkmen ýozlaryny para mögsüm başlaýar. Türkmenabadyň epesli bölegi 12 sagatlap toksuz we suwsuz garly diýen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny prezident kakasyny öp goşga koýar. Milli Howpsuzlyk Ministrligi başga pikirlere batysyny güýçlendirýär diýen atlan çap edilen gepleşik boldy. Türkmen hogaýorlarynyň charter gatnawy Moskwadan Türkmenabada 140 ýolagçy getirdi. Para bermän gidip bolmaz. Türkmenistan raýatlarynyň beýleki ýurtlardan getirilmegi dowam edýär. Odal çörek gaýgydy, inni adamlar asydan ölýär. Türkmenistan vilayetliler adyk getmesiliginden nägile. Aşgabatlylar adygyň öýlerine getirilmegine garaşly bolýar diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde Türkmen görnüşleri 22-nji hepde atly fotosergimiz has köp görülipdir. Şeýle-de prezident kakasyny öp goşga koýar. Milli Howpsuzlyk Ministrligi başga pikirlere batysyny güýçlendirýär. Türkmen hogaýorlarynyň charter gatnawy Moskwadan Türkmenabada 140 ýolagçy getirdi diýen habarlarymyza okujularymyz reaksiýa bildirip öz pikirlerini ýazypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, sizi hem azatlygyň bolýan temalaryny ses goşup öz pikirleriňizi aýtmaga, tejribelerini paýlaşmaga çagyrýar. Hiçbir düşünce yok. YouTube'a girse de ayrımsal dinler kino olur ya. Bu konstitüsyon öğrenen, onu öğrenen, bunu öğrenen diye gözümden hiçbir inisiyatif yok. Hiçbir gızıklanma da yok. Bilgen adamlara da boş ver ya da gerek der. Seyretme o yazatlara, o zatlar boş diye de. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, Keptäniň jemini Türkmen jemgyýetçiligindäki syýasy passivlik, gorku watyr meseleleriniň kökleri, maşgala terbiýesi we türkmen ýaşlarynyň kynçylyklary baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Yerli synçylaryň we hökümet tanqyçylarynyň köpüsiniň pikirine görä, Türkmenistanyň ilatyň we ýaşlaryň syýasatydan passivligi, öz hak-hukuklaryny talap etmekdäki gowuşgunsyzlygy esasan Türkmen hökümetiniň alyp barýan repressiw, basyş, adamlary gorkutup saklamak, internet elýeterligini çäklendirmek praktikalary bilen baglanyşykly. Ýöne soňky döwürde daşary ýurtlarda sosial ulgamlar arkaly pikirini aýdýan raýatlar köpelen soň başga dürli pikirler hem eşdilip başlandy. Mysal üçin Türkiýede ýaşaýan bir türkmenistanly denan öz video çykyşyna bilimdäki para problema sebäpli wagtyny okap bilmänligini, emma enatasynyň hemişe geplemezligi, sesini çykarmazlygy talap edenligini, inni ne enatasynyň ne de ýurdunyň alanlygyny aýdyp käýinni. Türkmenistanlylaryň daşary ýurtlardaky kynçylyklar bilen bagly pikirini aýdýan raýat aktivisti Murat Mollumyň pikirine görä, daşary ýurtlarda ýaşap internetiň elýeterli ýerlerinde hem hiç saat öwrenmedik, düşünjesi asla üýtgemedik, hiç saat bilen gyzyklanmaýan ýaşlar hemkän. Ol türkmen jemgyýetçiligine emele gelen agyr sosial meseleleriň köküni enata terbiýesi, jemgyýetdäki bir-birege gorkuzmak, myşmyşlar esasynda ýaşamak praktikalary bilen baglanyşdyrýar. Azatlygyň Murat Mollum bilen şu beýleki meseleler barada geçiren söhbetdeşligini ünsüz dinläp öz pikirlerinizi aýtmaga, türkmen jemgyýetini soňky 100 ýyllykda toplanan gaýdylýan we aňsat çözülmejekdigi saklanýan meselelere bilelikde çözgüt gözlemäge çagyrýar. Murat Mollum, siz öz video çykyşlaryňyzda şuňky türkmen problemalary, adam hukuklarynyň bozulmagy bilen maşgala terbiýesiniň arasyndaky baglanyşyklary üns çekýärsiňiz.
Türkmen raýatlarynyň çekýän durmuş ykdysady kynçylyklary bilen maşgaladaky çağa terbiýesiniň arasyndaky baglanşyk barada anygyrak gurrun edip bilmersiňizmi? Siz bu ýerde nämeler nazarda tutýarsyňyz? Men indi şu nämede meselede näme diýsem, şu bizim häzirki alyp barýan işimizde meniň gören kemçilikler men häzir halkyň içinde ýörün. Şu ýerde İstanbulda 1 milyona golay diýer, 1 milyondan artyk diýerler bärde şu halkymız ýaşaýar diýär. Men güne bir şularyň 20-30 sanysy bilen duşýan, görýän hemmesinde şunýaly bir näme bar? Gorkaklyk däl bu. Bir-birine diýende bular gaty güçli zor. Şu ya şularda häzir yalaklyk var, yalakalyk. Bizim häzir yurdumuzda görensiňiz, ýere barsaň şu yalakalyk etmeli ya para vermeli. Bolmasa işin bitmeýär. Ya da bir tanışyň bolmaly. Şu tanışyň bolmagam, näme birine ýalvarmaly, birine. Biz tarapda endi Lewapda öyle değil. Aşgabat taraplara barsaň, bir işini bitirmek üçin hökman bir tanış bilişiň bolmaly da bir tanışyňa jaň etdirmeli. Şonuň ýaly bizde yurdumuzda sistema girildiler. Benim pikirimçe şu ýaşly studentlerimiziň ýa men gören bolsaňyz ýakynda bir video çekdim. Şu ýerde bizim çağalarımız, Rusya'da okuyan çağalarımız nämeden soradylar. Şol Rusya'da oturan bir ayal wagtyda nämeden şu opşidiň wagtasyny işleýän benim pikirimçe. Siz şol gören bolsaňyz şu videoda şol näme hukuk gören jemgiýetlere jaň etdi. Şu jaň edip şunun ýagdaýda çağalar aç ýere zady ýok, opşitleriniň pulunu töläp bilmän otyr. Şuna näkide bolsa bir ýurduna aýdyp Türkmenistana, şuna aýdyp bir nämetseňiz diýip, soň şu çağalar çağırsalar, siz nirden diýip soranda şu çağalar biz Türkmenistandan diýmege gorkdular şolar. Şu Türkmenistandan diýsek, şu biz siyasata goşulýas diýip şu nämeden şu? Men pikirimçe şunu en atasy ýaşlykdan çağalar şu gorkak edip öwredipdir da siz siyasata barmaň, şuňa garşy gitmäň, öz hukuklaryňyzy talap etmäň, başyňyza näme görse görüň, özüňizden görüň, Allahdan görüň. Rozum Ratmoğlu'nun bağışlı sözüňizi böleýine. İki çak gurrundaşlykda köp adam bu ýagdaý boyun alýar. Ýagny enatalaryň çağalaryny gorajak bolup, olar howp patardan gorajak bolup, bir nahak hökümetden ýa döwletiň sisteminden gorajak bolup, şo dymmagy maslahat berýär, çeke durmagy maslahat berýär. Ýöne siziň edýän gurrunňyzy, siziň gowlaýan meseleňizi köplük halk kän bir gowgan ok, açyk gurrun etmekden çekinýäni meňdiýär. Eger enatalar çağalaryny sen goşulma, gurlama diýse, onlap ýürmelep gurulap başlayan adamlar ýagdaýy ütgedip bilermi? Ýagny şu gurulamayan adamlar, çeke durýan adamlar, şu gurulayanlaryň arkasından bir hak hukuklaryna eýe bolup bilermi? Ýagdaýy ütgermi ýa-da bu uzağa çekermi? Hawa diýişiňiz ýaly wa bu ýerde esasy şu enatalarda şol çağalary oňa goşulma, muňa goşulma diýip kömek edýän diýip düşünýär da çağany men halas edýän diýip tersine ol şol çağalary oda atýar şu çağalar. Geleceği üçün her adam özü geleceği üçün özü göreşmeli. Bizim yaş vaxtlarımız, bizim zandımızda vardır şu zatlar da. Ben öz yaş vaxtlarımı gözənglə etirəm. Şu biz yaş vaxtlarımız həzirki yaşların nəməsində 20-25 yaşlarımız ester dargadı. Ester dargadı şol vaxt hemmeler biznes işlerine geçip şol vaxt bizde de bazar iqtisadi diýen zat geçip başladı da yurdumuz. Sonda yadınıza düşýän bolsa ýoşan şol vaxtlar firmalar, nämeler açıldı. Adamlar firma açıp özlerinin sopsisini fermer hocalıklarını döredip şunda da köp yaşlarımıza enatalar yankı işiniz yalı şol ruhsat vermediler. Sen katışma şu da bizim bizi batırıyarsın zat deyip şu oğlanları şu näme açmağa şondan hazır men şondan eğer näme alsam şu zatlar görsem hazırım şu zatlar devam ediyor. Ben öz yaşlımı şunun için hazır nuska getirdim. Şu zatlar hazırım bizde devam edip dur men yakında diýişim ýaly şu yalakalygy, yaranjanlygy bizim çağalarımıza şu enatalar hojalykda bolýan gürrüňler çağalaryň ýanynda her hili gürrüň edilmek, gorkuzmak çağalary şeýle bol, onuň ýaly bol, muňa gatışma ýanky diýişim ýaly toýlarda, toy edýän her bir hojalykda toy bolýar, mereke bolýar, şonuň ýaly bir ilçilikde, şonda bir işleyen edarasynyň işgärlerini çağıran wagty şu başlyklaryň goruny töre geçirip bastıkları hemme zady onuň öňüne goýup hyzmat edilýär da başga işgärleri o zatlar bizim çağalarymız görýär. Çağaların kellesinde şunun ýaly pikir emele gelýär. Doğrudan şu başlyk bolsa şunun ýaly yaranjanlyk etmeli, öňüne hemme zady goýmaly. Soň bir ýere işe girecek bolsaň, biz hazır menin diýişim ýaly hemme ýerde para işe, pulsuz işe girip bolmaýar. Hemme de bilýär, men onu
täze açyş edemok. Hemme di boy işe razı bir näme girecek olsaň men gaýdança $1000 da şu o borçsa bolup bir ýere de süpürüji bolup bir ýere tam süpürüji haýsy dara girecek olsaň $1000 nyrky bardy. Soň o da öýde toplanýar da şu $1000 aňda toplamak uly bir näme de bir işgäriň o 2-3 ýylky iş haky. Doğrusunu aysak, onu toplayan bir hocalığa ya bir yerden onu karz edip almalı. Onu çağılara da aydıp ettiyerler de. Çağılarım onu göre otuyor. Son çağılarda fikir var. Ha, bir işe girsen hukukunu talep etmeli değil de şu pul vermeli, para vermeli de işe girmeli. Başka yolu yok dedi. Öyndekiler hem şunu öğrettiler çağılara. Şundan el çağılarımız güreşmek diyen korkak değil bizim halkımız. Güreşmek diyen zat yok. Tulga yarancanlık etmeli ve para vermeli diyen şunu düşünce var çağılarımızda. Ben şunu düşündürecek olup gelýän da şu bolsa da şu ağır mesele de bizde baleznini diye ağırlı mesele şu. Murat Moğlu, indi käbir pikirlere görä ýerli synçylaryň azatlyk bilen anonimlik şertine urlaşýan ýazgylaryň pikirlerine görä bir yaranjylyk ýa-da tabynlyk kaýyl bolmak, sesini çykarmalyk şu döwlet telewizionyasy, döwlet eýçiliginiň metdugat tarapyndan wagt edilýär. Günnede görkezilýär şu telewiziondan adamlaryň özlerini alyp barşlary bir edep birlik hökmünde görkezilýär ýa-da bir adamyň agdyna bakmak hökmünde wagt edilýärdi Sapar Murat Niýaz döwründe. Ikinji tarapdan bir halkyň bir däp desuru ulyny sylamak, ýol başyny sylamak däp desuru bilen hem baglanşdyrylýar. Şu däp desuru bilen bagly bolup bilermi? Ullar şeýle sylanmalymy? Doğru diýäňiz. Şu sanan hemme şu ýankyny hemme getiren meselelerin nämeleriniz var, misallarınız. Şolaryň hemmesinde azacık olsa da nämesi bar şu zatlara da. Ne telewizionyany alsaň da Türkmen telewizionyasını men 9 adaýdan Türkmen telewizionyasını Türkmenistanda görýän adam şu 5% ya ýetse ya ýok da şunu seredýän adam ýok. Men men anten gurdum diýdim da soň nämeden gidenden soň 90. gradusdan 53. gradusa geçti de. 90. gradusda Yamal Sputnik'te bu. Sonra Express nämesine geçti şol. Eger son gelen olmasa ýene gaýdyp. Şondan soň Türkmen telewizionyasını görýän adam gaty azaldy. Şu gazetlere men gazetlere ýazylýardym. İş nämede döwlet işinde işlen her bir adam mecburdy onu hemme de bilýär ýazylmalydy. Şu gazetleriň gaty da açylmaýady. Gazetleriň ýa telewizionyň täsiri onça bir näme uly däl. Ýöne ýanky diýişiňiz ýaly ula sarpa goýmak diýenin ol dogry. Onda bar. Ondan beteri de var ýene. Onu siz adyny tutup geçmediňiz ol nägili? Bizim halkymyzda bir-birini gorkuzmak diýen şeýle bir näme çykdy soňky wagtlarda. Mende merekelerde, soň toýlarda oturýan adamlar bir-birini gorkuzýar. Her ikinci adam şu mehemeniň işgäri, şu işgärleriň agenti diýen şeýle bir nämeler goýberdiler, mışmışlar. Bolsa da şol köp halky gorkuzmaga täsir etdi. Şu enatalaryň mesasy gorkýan zady, häzir şuňal ýagdaý boldy, dost dostan anmaýar, dogan anmaýar, şol derejeye getirdiler da şu merekelerde oturýas, şu bir-birinden gürün etmeye gorkýarlar da şu näme döwletiň häzir alyp barýan ýagdaýyny onu yalanmışmışlar özem. Onun ýazat ýok samam deli. Düýbünde onun ýazat ýok. Ýöne şol mışmışlar ýaýradylyp öz-özüni gorkuzdy halk. Köprek täsir eden bizim halkymyza bolsa da şol zat, şomışmışlar. Bir telewizionyanyň olaryň azacık olsa bardyr. Täsir. Ýöne meniň bilýän zatym şol. Şol nämede de şu işleýän ýerlerimizde men edarada işledim. Bu munyň nämemiz başlygyň da şu edarada işlen, meselem başlygyň hem özüniň agentleri varmış, plany onun agentimiş, sen häzir şonuň ýanynda gepleşseň başlyga ýetirýär, soň sen işden kowar şoň ýaly bir-biriniň ýanynda şu edarada bolýan kemçilikleri hem aýtmagy gorkýardylar. Şo derejede bir döwletiň men görüňini etjegimler. Şu bir kiçijik edaralarda da ýokarda näsili bolsa aşağıda da eddir şonuň ýaly. Soň o nämede ýetişen şo bar çağalaryna da şonuň ýaly görüň edýär öýünde. Bizde onu gizlemeýärler. Ger er aýallar öýünde ine palanyň agenti bu palança falan diýsen soňra biriniň ýanynda geplemek şu çağalara da täsir edýär da men şu zatlaryň esasy şu nämeler sütünler şu çağalaryň ýaşlykdan şu gorkak edip bulanyldy şu häzir şu çağalar häzir berde şonuň üçin şu gulagyny nämede hiç zady görmeýän ýaly hiç zady eşitmeýän ýaly boluşyp ne güni bolsa görüp gezişip ýörler. Men hemme zadyň düýbüni şonda görýän, şu maşgaladan görýän de maşgalada berilen terbiýe hiçbir esassız gorkuzmak bir-birine. Esassız gorku. Tamam der. Bolmasa bir alınıp yapılan gorkuzup men gören zat ýok aňyrda. Men ýakynda 2 ýyl. Sen bar bir ýerde hakyny talap etseň, men şu gaýdýança da şu banklara barsamam, şu bir hakym nämesem o çert zat bolsa, şu barıp şu ýerde men sırazy sen berde emeli näme döredipsiň, sen para alýarmysyň diýip sırazy şu
banktaki işgärlerine söksem korkup men gelsem birinci meni şo goý berjek bolýany düşündiler de men özüm öwmedim de men bilýärdim de hakkymy talap edýär. Ýöne menim üçin onuň üçin maňa hiç zat diýmeýärdiler. Ýok başga bir ýerde şey diýsem hiç zat diýmejekler. Ýöne şu adamlaryň özünde bar şo hiç talap etmeýärler. Inni Murat oğlum siz başka da bir meseleni gozgodunuz. Şu daşary ýurtlara çykan ýaşlaryň hem öz şu kynçylyklaryna garamazdan şu alternativ habarlary almakdan hem çekinýänligini aýtdyňız. Şu hatda Azatlyk radiosyny dinlejek bolamda şu türkmen migrantlarynyň ýaşaýan ýerine baryp mehmançylyga baryp şondan hem çekindiler diýip bir gurrun etdiňiz. Mundan öň Azatlyk radiosy günwatar ýurtlaryna birlikde ýaşaýan türkmen studentleriniň hem biri-birinden çekinip şu prezidentin suratyny asyp şonu öw oturanlyklaryny habar berdiler Azatlyk radiosyna. Indi şu daşardaky gorky ýa-da daşardaky çekinjeňlik näme bilen bagly? Bir soğusuzluk bilen baglymy? Ýa-da bir başga bir sebäp bamy? Ýa medeniýet bilen baglymy dogrudanam? Ýa-da eger şu ýaşlar şu habarlary alternativ habarlar hem almasalar bir özlerini olaryň peýda bolup bilermi? Yani men şu meselede bir misal getireyim. Şu geçen yıl Azerbaycan Armeniya arasında uruş olanda berde Azerbaycan'ı goldap miting geçirildi. Sonda da bizim aktivist vardı. Ben ona koşup son giç vardım da. Barsam ucu şol miting gutaran eken. Son mitingden indi Türkmen baydağını alıp yanıma da bir iki tane vatandaşımız koşuldu. Arkamıza da baydağı alıp şu mitingden geliyor. Şimdi şu Azerbaycanları golda mitingden geliyerek önümüzden bir giden Türkmen oğlanları çıktı. Şolar bizi görüp inanmayanız yolun ağrı tarafına kaçıp öttüler. O arkadan adamın geçip bilmeyen yerler bizim yanımıza görünmeyecek o bizden kaçıp. Şu yağdayda geçip gittiler. Hemen aralıktan bir hemen arasından geçer yerde diğer yerden geçip şu bize izne garap kaçtılar şular. Şu biz yanında görünmeyelim diyen maksatlar mı? Ne bilen bolsa şular kaçıp gitti. Şu bizim yanımıza şu golda oturan deyip bizi düşünmesin deyip de şunun yağlı. Onun nemesini nemeden biz yani. Yine de şu maşgaladan görüyor. Neme diyende hazırem şu berde bizim ediyen hareketlerimizi bilýär ya. Yurdun içinde doğru menatalar bilýär. Her bir enata ucup aňyrda eşidildi bu zatlar. Şu bäri can edýärler. Hiç zada goşulma, bäri pulu ver, zat bilen işin bolmasın, sesin çıkmasın, hiç zada koşulma. Hiç zadın bakası bilen işin olmasın, doların bakası bilen, unun bakası bilen, hiç zada sorumı işle, bäri pulu ver, aňyrdakylar. Şonun ýalda hiç zada da koşulma. Şonun ýaly aňyrdan şeýle içerden buyruk var çağalara, bärdeki çağalara. Şonun üçin kakalarynyň men bir ikisini gürleşip gördüm de. Sen şu nämelere koşulsan, sen meniň çağam der diýen enatalarym bar eken. Eger senden koşulup senden ziyan gelse men senden geçýän diýen enatalarym bar eken. Ben şu oğlanlar bilen gürleşip gördüm. Şey diýdiler, men kakam şeýle diýdi. Murat oğlum, indi şu käwr hukuk goraýjylar, şu Türkmenistanyň ýagdaýyny bilýän hukuk goraýjylar, şu ýurtdaky hukuk sowatsızlygy dowam etse, galy berse kanunlaryň işlemeligi we gorkulma usullary dowam etse, şeýle ýagdaýda häzirki emele gelen ýagdaýdan çykmak kyn bolar diýen pikir öňe sürýärler. Sizin pikiriňizçe bir ýerde nähil çykarga bolup biler? Adamlar bir tarapdan çeke dursa, çağalaryny çekse, öz hukuklaryny talep etmese, ikinji tarapdan bu kynçylyklar çuňlaşyp gidip otyr, meseleler sysyrymlaşýar, hasam korrupsiýa giňerýär diýen pikirler aýdylýar. Hukuksuzlyk giňerýär diýen pikirler aýdylýar. Indi şu ýagdaýda nähil çözgüt görýäňiz? Indi häzirki meniň gören ýagdaýym mundan ucu Oruçların näme hujine kuda diýär. Mundan aňry indi bir hiç gideryalı halkın üstüne hem edari işgärlere de güç ulanış organında hem mesela şu garamaya halkın üstüne atıldı emmese. Şu gazancını şu näme şuraň üstünden gördüyip de olan özünün häzir sizden bilýäňiz emme bilýän olan aýlykları mesela polis işgärleriniň mesela aýlykları hojalyk näme bolmaýar. O çağalaryny gowy iýdir, bişdirip geyindirip bolmaýar. Şonuň üçin olaryň da rızkyny şolaryň üstüne atdy hökümet. Onu izle oturalı zatlar hemmemizden bilýärsiniz. Indi şu ýagdaýda da çekip çydap ýörler. Bilmeýän indi düşünce men halkın nämesinde bizim halk hemme zada çıdarmı diyen pikirim var da. Yakında ayağa kağlar bizim halk diyen mende inam azaldı. Geçen yıllar kendi. Halkımız ayağa kağlar eyle der yoksun. Yavaş men halkı öğrendim. Öğrenip nemede nilelerinde şu nemenin var. Esası yerlerimizde var eken bizim halkımızın kemçilikler. Şu yıllar boyu gelen eken de bu Ester yılından, Ester vaktinden beri geldiğim zat
zatlar var eken da şu 50-60-njy ýyllardan bäri şunyaly gelýän şo nemeler ýanky ula hormat diýenem geçe öte bolup dursoň. Yani ata hormat diýenem ular bizde öte nemeden ýende hormat şu öz hak hukukyny Ýewropadaky 18 ýaş geçenden soň özüň sen adderni näme çalyp adam bolup bilmeýärsiň de şonda da enatan näme diýse şonu etmeli. Awa öz kelleň senden kelleňdäki fikir bilen hiç kim gyzyklanmaýaram. Sen şo zatlar bilen ýene angrikwaryalar hemme ýerde şo ideologiyalar başına kellesine guýýar, armiýa baranda armiýada guýýarlar kellesine eskerlikde. Şo zatlaryň hemmesi ýuwaş-ýuwaş öz täsirini ýetiripdir biziň halka. Olmat molum jemläp aýtmaly bolsa, käbir pikirlere görä Sowet döwründe arz edip şikayet edip öz hakyny talep edýän adamlara arzaçy, şikayetçi, dawatçy, yazıcı diýip çalary. Hawa. Şolara kän yazgarlyady. Gowy bilen garamaýarlar da. Indi şo zatlary halk täzeden seretmeli sizin pikiriniz. Şo zatlara haçan biz düşünsek, şo yazıcı diýen adamlarymız hakykatdan hem şu başyny goýup halk üçin ala deden eken, hak hukugyny şo talap edip çykyş eden eken, şo zatlara täzelden garamasak bizde ne şondan garap başlamaly eken de. Gurra diýen bilen zat ýok eken. Şol yankı diýişimiz ýaly berde yurt içinde internet yok diýdik, dogrymy? İnternet yok, öyle bir başka bir nämeler yok diýdik de başka daşar yurdun bir näme berýän demokratik ne bergelder hemme zat bar şol. YouTube'da işleýär berde hemme zat işleýär. 5 ýyl 10 ýyldan bäri gören vatandaşlarımız vardı. Şolarda görýän hiçbir düşünce yok. YouTube'a girse de aydın saz dinler kino görýär. Siyasata son bir konstitusiýany öwrenen, onu öwrenen, bunu öwrenen diýen özünden hiçbir insatiwa yok. Hiç şeyli gyzyklanma da yok. Bileyin diýen näme de yok. Biljek adamlara da boş ver diýär da gerekler. Seretme o yazatlara, o zatlar boş diýär de. Näme bolsa olalaşyp ýaşaýjak şu bizim milletimiz şonu ýalaken. Ben şona göz yetirdim. Hem mesemde olanlar berde hayran galıp durlar. Çıkıp nämeden bir sanlyca aktivistlerimiz var. Şu bir ýyllap beýgirip diýe bogazymyza hak hukukumuzy talap etdiň diýmekden bizden ýadadyk diýip oturýarlar. Men pessimist däl, ýöne bu hakykat da hakykatym arasynda aýtmaly da indi. Şunuň ýaly derejä geldi. Hormatly dinleýijiler, Türkiýede ýaşaýan raýat aktivisti Rozmurat Mollum bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Bu söhbetdeşlikde gozgalan meseleler bardy. Sizde nähili pikir garaýşlar bar? Belki goşjak, aýyrjak zatlaryňyz bardyr. Eger şeýle bolsa, bize ýazyň, telefon edin. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Urban alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.